Assalamu alaykum hormatly adamlar, ähliňizde hoş gördük. Mehriban illeşer bunki ýürüýte size taýýarlanan Rüstem Şef bilen atly gepleşigimiň täsirine başlaýar. Elbetde APR Toýmekanyň himayatkary etmeni kimde Han Production ýaly etmeneki owdum bir gepleşigimde sizi durlaýar. Elbetde bu gepleşigimde de adyny belli bolýaly Edwer ýigdimi Rüstem Şef'iň taýýarlayan ajaýyp bir tagamlaryny hemme tomuşy dört hemde mihmanlarymyz bolan Türkmenistanyň halk artisti Maral Ordaýewa hemde şol sanada Türkmenistan atkadan artisti Enes Rejepow bu bize mihmançylykda. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Siňle bu Rüstem Şef. Şu fanymyzda Gahrman Arkadamyň Türkmeniň bereketli façaga kitabynyň uğralyp size bir Türkmen tagamy görkezjek. Ana başlaýym Mursiy janakarlar bilen. Ondan Yine tuğla mesela. Yo. Bir de maydım star. Bir de ay naharet bilen rüyden okuyor. Oh. Kağıtlardan yine işte. Ya bir daha oynayalım. Ya içeride. Hem de adam etip Ha. Yine aydım aydım da şu. ha biz düşlerin başmyl çykýan ýa-mı? Bir ýyl hozurun eýet bolsun, ýokma hem de adam başyny çykdyr. Bah, ýöp. Film po bolsun film aspekt noli bir aydınçılığa ama Beň naharma boldy, aýdýam. Başlaýdy. Onda biziň şu komiňýumyzda 3-4 görüş naharmyz bar. Birinji naharmyz Injukdan Unas. İkinci naharmyz Türkmeniň belki nahary. Üçüncü Beluga balygyndan meskejikde bişirýär, gapdaly kirwetkeler bilen. Hemde ajaýyp üýtgeşik işde açar. Şöyle diş böyle şey Edwer efendim. No, bir de kömekçiler var ama razı. Var Halip bilen. İki tuğlama da bulan öldürüm var. Dile varsa. Kömekçi var ýa-da. Ha, yok, ben siz varmasanız nädem ýetişmeýär, onun için Var onda bir basýar. Zlatly tagamlar Rüstem Şef bilen. Böyle hada. Getirdim ha. Enes Halip'im. İlkinci duedyňyz bar ha? İlkinci duedyňyz. Kim massatlarda öýdüňiz, birden duedy da näde? Bir ilki çykaran duedyňyz bar ha lekin. Maral Halip'e bilen. Maral bilen. Maraldan ayda sen. Kim bilen? Aklar başadylar. Hawa şu. Şu da dedi, hüdürledi. Ba? Hawa. Hüdürledi. Şunu yapıp o ayda. Öwrüne ýagdan aýtdym. Öwrüne ýagdan aýdym da. Bizim gowur şol aýtdym. Hawa. Bila ayda aýdym diýdiler. Men ikinci sorum. Aha. Şunun için kim baksı ayda aytın näçe ezi hakkında aydım aýtjar ha. Yüreklenir, duygulanır ýa-da nämeden ha.
Kime aytýan? Kim aydaýsyn? Hay, o, haýsy bagşy ezi hakda aydym aýtsa, bir hile. Ondan öňe geçsen hiç sap yok da. Allah'dan şo ünsep görýän hakykatdan kim ezi barada aýtjagyn, şol aydym ýüregi bar ya. Ya Rüstem'in ödem qawar ýatdy. Nahwa käbet. Yüzde aytmaydylar ya ezi hakkında. Son ýerler eýnakan. Wow, hakyky. Onu seninle aytmanym yani. Adam. Zaklydan aydym ya. Adam fakir ýanyna kadryny bilmeýär. Oo, ine yani hiç fark yok. Onu- O mehrine ýem şu aydymda sen çok man berýärsin. Wow. Ine aklını oğuran adam aydmaydanlar şu ine izahatda onu hiç şeyle, başka hiç şeyle ilk duygulu olup aytmakla bilmiyorum. Şulara hakkı aytmakla bilmemekler atmak. Bireri izahatını kimden soranda da icediyle böyle yaşar attıran. No. Ha, şöyle. Wow, ola doğru. Ýa Rüstem ödem qawar Şu ýatdy. nahar şerýan. Ejetinden ýer Şo niň gowurýan sesimde şu. Akbanın zılavi elinde bilyen Key kılyan yine kalyarın ölmen Şükürme teştenim ödünden ölge Kursama ışk koyup gor ettin Allah Şükürme teştenim ödünden ölge Kursama ışk koyup gor ettin Allah Yüreğimi görmez senin özgürür Sana anam bilen ömrüm özgürür Unutma vur hey yaradan tözmedim Gözlerimi açıp nur ettin Allah Unutma vur hey yaradan dönmedim Ejem qawaran aydymma. O her ay ora dediler. Bärt tarapdyr. Ay, tapar diyor. Ya dur, bu taraf soğuk. Oo. Ne ağlar gülüm gitme Kırılışım gitme Gitme Yıkılım ağlarım gitme Ne ağlar gülüm gitme Kırılışım gitme Sağ ol Haleko. Her bir aydym öz bir durmuşy ýaşaýyş bar diýler. Esirdiler. Sarımsak. Sarımsak koýýarlar. Yok. Ana hormatly adamlar unnaçyň injik çagasyny eti bişip gelýär, oňa da soňaçyň Reklam ýa. Lüngden bir gitleşikde var Haleko. Kılıklı soru. Gıdıklı sonra verecek. Lüngden bir gitleşikde. Afterski yaman kendi rol oynuyor. Yaşı düşünmeyen morton koşulma diye söyledim. Neyem düşündüğü ben sonra. Himmeyemiz bilesin değil ya. Onda oradan mağaradandır hilet manisi de koyupturlar oğlanır adamın arasında intriga dörer yani.
Ol ýaşyň özi gowurýan hereketçigi de. Bila kumatda. Zat Anam. birinji tapgyrda bize delhin diýdiler. Delhin görmeli, delhin tapmaly, delhin çykarmaly ýok. Ha. Olar şu uluk bilen bilen de ikinci tapgıra bardyk bolýan. O ýerde de şu 3 tane oglan aýtdy rep. Şol aýdanlar ýok lehineten aýdymçylar şu çykşeýän çağılan yerine ýetirjiler diýdiler. Şu dawa turdy. Na aýanyň diýip bir kere düşünme döýgen ýakşam. Men halibe düşünemek diýdi, özüme diýdi, ýöne diýdi berde. Bir talant, birinji tapgyrda alyp diýdi. İkinci tapgyrda şol talantny lehini çağalar. Yerine ýetirje ukuyubyny orkadmeli. Onsoň şol näme diýdi, şol dähderşiň özüne gidip durgaýtdy, bir de öňünden aýtdy. Men şonu diýdim, ay men düşünemek, halibe diýdi, öňe düşünmeden otur diýdi. Bak. Oşurma bir de onanlar da biraz dawa boldy da bolanlar. Tamam, bana. Ne dawa? Guruluş otu dağılıp gittin ha. Ýöne wara şu zatlar wara. Ogrunlar. İnternet platformalarynda da gurulap durur. Şundan o taýda başgalar bolmaly, o taýda başgalar bolmaly diýip. Ojası oglanlar mı? Ojası oglan ýöne men kırmızı näde okuyup bereket etdiler. Biz yaman diýen şans berdik. Bir gelepler, iki gelepler, üç gelep şu ýerde aýtdyrdyk bolýan, ýöne olar näde oglap düşündiler. Benim özüm şu taýda gepleşi göründü. 3 gelepde 4 gelep gördüm ve o bırak çiğra hakykatda. Ben özüm konservatörüm banda. Yerine yetiştirmeyi kes oldu. Değer aydın olarak. Onu da düşünüp değerden bir şeyler aydın. Yani yani birazcık neyle bildiğinden şu çağlara birazcık özlerini TikTok uygulamanlar tanıtmak için ettiler mi kadiyen ben Oğlum doğru. Ben fikrimce. Tuğulum. Yine var olur. Sonra da kliyum çıkarttırılır. Olur, kliyum çıkarttırılır. Yok, onlar var. Vatanları vakfediyen aydın bilen geldiler. Ol egnindeki eşikleri pervan, muhif, alpar oğlanlar. Şol oğlan bilen yaxşı ikisi üstlerine dik durup şol aydın yerine yetirene vatan barada aydın aydınlağı değil. Aydın'a da milli eşikte aydın deyip öğleri Sözler gurnap berdi da. Gurnap berdi, şolar gurlaşıp berdi, şolara kömek ettiler diyecek bolýany. Soňunda da ojaqçy olan diýen yer var, men onu ýygarladım, gördüm. TikTok'da ondan çykdy bolýar. Biz diýe şo taýda diýe çykşedemizde şol milli ýeşikde ýöne ýere söýg aýdym üçin, söýg aýdym bilen gelmedim, metemälim ha diýe. Biz ýerine ýetirdi. Vatan barada geldiňiz, aýtmany. Ýerine ýetirmedi. Bolmy ýene? Ne bolar? Düşündüm. Ne şon ýazak birazcık düşünüpsizlik bolýar. Ýöne çağlar özleri düşünür. Ýoluzuk. Şunu gotdiýän zatda ýekilýänmi? Galýanmy? Kıyınlar. Hakyky. Rasymyň öz şeyler ekler. Rasym görmäne bir ýöne owadan çykyşlar. Hakyky. Aňarsyna giden zähmet ýetdi. O taýda Onu taýan düşünen o. Depen üçin men geldim, men başardym diýip gelýänlerini aşakdyran seretýänler, ola ýetipdirýem diýip. O bilen o ýörekler ki, näki tikenekli ýollar we gytaply, aýna gytaplar olar bular şo taýdan geçip Lekin däden taýlaýan, o hat bermedi. Hakyky. Bilen bermedi. Ondan hat. Ene men özüm kitaby meselem diýeli. Telewizionyny, meselem watan habar etmişi, söýüp şu urdan ýykyp etdiler. Hatta men öwrünümde de meselem kanyp, ama durly gelýär diýip. Watan habar etmişi var. Onu şu taýda da öwrünüp söýýärdim da onu diýip bolýarym. Onu men nämetdim? Ne şu an ýağaşyna zapravka edin adaça. Yok. Soğan gerekler. Şuna çalacayn odat. Na tuna çaşyn oşun.
Şunu hoşmana. Awa, terek. Ödüm olsa bir bira bilýän eken. Usta, Limonum etmenmiş. Awa, çanaca. usta elin verdi, elin. Näme diýdi, elin çekdiler. Ne saladın abi, ne bu? Saladan adi. Ay çekken. İlk korkmana o kadar gitti. Doğru mayden. İşte no. Enes Halifa gowur ya salatçı. Bilýän da. Tunes savaş şamil ikiliyada. Gowur ya. Hadi. Maralen zemle gowur ya da Tayland berçe. O da atla şu komentarlarda ýazdylar, şu Ayper Toymekan tuğlama var, şu gulla otur da bilýärmi? Şu taýda pişirýän, şu taýda ödüm pişirýän. Mana yer var çareler, yer var toylarda. Yok mana ödüm pişirýän. Hatda bir kawa 2 yerde, 3 yerde bolýar da, şonda da bolmany duýduny ödüm we gaýdyny. Ondan toy tomoda da var. Mesela restoran palatalar var bilýärmi? Şu taýda da pişirýän diktoriýalar onun. Doglanynlar we mesela motorçuklar var bilýärmi? Şu taýda pişirýän diýýär. Ya. Yöne üstlerini nämeden de kärän. Näme olana dörsem şu söýülen ýapyşmaly gerek. Hakyky. Bu zanyň mesajy resepti näme diýerler? Muň resept hakykatdan hem şol nahara söýülen ýapyşan. Efendik zat şo dar ediňe wara der bir efendik bagyny gowurup söýüp ýapyşan gülläki diýär bir ýaşylla owusyp. Taýda nahar diýilen zat men özüm dogrymy aýtsam men bu zada yüreğimle näşe edýän bir hilli zada ýalmy şekerimde. Evet dogrymy aýtsam men ejem pahyr o öýde şu aşpet diýjek. Onuň şondan bir onuň Dinle şondan bir bolýar da yaraman etýärdi bir gün. Onuň şonda onu mırda açıp pişirip bersen diýip ýeňiljek belem bir suwa gaýnaýjak, tuýajak. Şonu pişirip berdim, şonu rahawlym diýip sagalan ýaly bolaýdym diýip belki ol şu kärni höwüslenirjek bolan mahmal belki hakykatdan süýji bolan mahmal. Söýgü bilen edilen. Olam bolsam bir 6-njy klassyr, 7-nji klassyr. Sen ahlakyny bilen. Şoň üçin şondan soň ondan maşanyny darana özümizem ýapýaly. Restoranymyz var. Hem maşgulamy hem şu sferada. Restoran sferada Ayper Toymekan bilýärsiň ben malum. Söýlem abraya galan. Tamam. Hanne bir balcamdy, gowur pasaly.
Ananasda näme çökole? Bu ananasam ýagşalyk edip, şol ýagyna meskeçge gowurýasmyň. Ha, balyk bilen. Ha, wa. Ondan ananasyň üstüne padaç edýär. En gowran miwelem bir. Ya. Ananas. Bu zatlar aýtmaly, soňuna aýdan dün akşam golan zatlar bar. Mallı. Aýsyň po nafta biografiýaňda öwrendik, biz po dün akşam. Çağırmadan adol, mihman çağırmadan adol, ilk öwrenýär. Enes Halipanam, Maratan. Näme başar ya, näme gowur ya. Näme nime? Ha? Tunetsini mesela balık getirirler. Balık olur yani diyeyim. Bülbüller süzer bağı, yar gelir gezer bağı. Bülbüller süzer bağı, yar gelir gezer bağı. Dudağı gül gonçası açılsa bezer bağı. Dudağı gül gonçası açılsa bezer bağı. Telleri bir yap kara göz, eyle derdime çara göz. Ay kaşı gözü kara göz, eyle derdime çara göz. Telleri bir yap kara göz, eyle derdime çara göz. Ay kaşı gözü kara göz, eyle derdime çara göz.
hormatly adamlar, bizim bu saat getleşigimizde taýarlan nakarmyz. Ha, görüp geçin. Halipalan taýarlan nakary. Indi bolsa bulary dadyk göreliň ha. Ýerim. İşte çıkıyor. Ýok, ýerim. Sağ ol. Nesip borza, bunu inşallah belit filmde tomoş edip bilersin. Stara çıkartın. Bağımın heride. Cüyceğe yakından ne döşünden mi? Ben tutuşluğuna var inzuktan. Ha, incuktan mı? Yani cüyce inzuktan. Ondan sonra kıstaçımı aşağısını yürütü. Neş halifamız öyle. Öyle değil ha? Gitti. Hormatly adamlar, gepleşmeden iň gyzykly ýerine geldik. Onu näme iyip baka berýärmi galy anlam. Ha, Eliňe saglyk. Nasıl olsun? ben aynı adam. Ha. Bismillah. Ellerine sağlık. Tanrı hakkasın. Qowsuyjy şitdir. Indi bir çay başynda täze çıkaran aýdymyz bar. Ödem şu gepleşikde birinji tomoşaçylara örkezilýär. Ýetibedenden çay başynda şonu bir dinlesek, eger mümkin bolsa. Başladyk. Çağ şaştıra Gurrun ýok. Bala. Düştü ıydıma İkilikten mehr duyğunma tecib oldum men Kimse dilen göğün mertebe çöktü dıydına Yalgıylıktan ruh korkun yetiri buldum men Adaklı geçen köngülüme hosar kalmadı Keteke okuyup ömrüme görülle boldy Sütümlü gelen döwrüme kollu bolmady Keremli paýhasy özüme yörülge boldy Sütümlü gelen döwrüme kollu bolmady Keremli paýhasy özüme yörülge boldy Huzuni umman yüzi battı içire Amanet bolly barım gözlük armana Huzurli basan yerim
aklı ile Ağrım sikalı canım isli arzu Kısmattan etive payım kucağına açtı Yazgıtta deli hayışım tanra kuştu Akbalımdan şükür kayıl durmuşmaştı Bana abray içilip Allah nurun saçtı Akbalımdan şükür kayıl durmuşmaştı Bana abray içilip Allah nurun saçtı Köp yağdı menin başımdan vah geçti Köp adam yılgırıp taşımdan geçti Rızkınım dayanıp menin kolumdan çekti Ömrümde bağıt yoluna gideyim yetti Rızkınım dayanıp benim kolumdan çekti Ömrümde bağıt yoluna gideyim yetti Rızkınım dayanıp benim kolumdan çekti Ömrümde bağıt yoluna gideyim yetti Nerelerde bolsam da hem bu yüreğim tenne yaşar Vatan senin tarafına kalbim derya bolup coşar Yat yurtlarda tuğum görsem Qoncuma quvonç koşar Ten huzurum, tenne barım Jeger canım edil vatan Vatan sözi mukaddesdir Manisini duymak gerek Bir mehriban ene deyin Canım bilen söymek gerek Taqdim edip yüze sıyılıp Toprağını öpmek gerek Özge vatan hiç gerekmez Cennet reyhanım vatan Adamzada yeketeksin Pejde gelsin juda peksin Yüreklerde ömürlüksen Menim için iki dünya Onandım sen imanım sen
candan söylesin. Eğitilme ya yekete seni duymasın. Tanrıma ken yalvardı yıllar içre, yıllar içre. Dedim onu alma yanına, menden öňde, menden öňde. Barlygy canımdan isleyerim, o ömrü yaktana dileyerim. Sağlığı canımdan isleyerim, o ömrü yar sana dileyerim. İçi yüreğim seni candan sevmesin. Eğitilmir ya seni kuyuda vurmasın. İçi